Kremlin ýeti tanqidçisi Aleksey Navalny we onuň dogany Oleg ýokary derejeli baýrak bilen syýlandylar. Aleksey Navalny Ýewropanyň ýatlamak we wyjdan platforma satly hökümeti değişli bolmadyk gurama tarapyndan berilýän baýragyň gowşuruş dawarasynyň 6-njy maýda Wengriýanyň paýtagty Budapeştde boljakdygyny Twitter arkaly çap eden maglumatyna habar berdi. Bu barada kärdeşim gödülüň taýýarlan giňişräk maglumatyny bilelikde diňläliň. Kremlin ýeti tanqidçisi Aleksey Navalny we onuň dogany Oleg totalitar rejimler barada köpçüligi habarly etmek boýunça ýokary derejeli baýrak bilen syýlandylar. Ýewropanyň ýadygarlyk we wyjdan platforma satly guramanyň resmi websaytynda çap bolan maglumata görä, bu hökümete degişli bolmadyk guramanyň agzalary Navalny doganlaryny syýlamak we olaryň Orta Federasiýasynda esasy demokratik gymmatlyklary we azatlyklary gorama uğrunda şahsy edermenligini göreşini we ejir çekmegini ikrar etmek için ses verdiler. Aleksey Navalny baýragy gowşuruş dawarasynyň 6-njy maýda Wengriýanyň paýtagty Budapeştde boljakdygyny Twitter arkaly çap eden maglumatynda habar berdi. Aleksey Navalny Ortiýatyň prezidenti Vladimir Putiniň açyk tanqidçisi we 2011-2012-njy ýyllarda Moskwada bolan protestlerde itergi beriji güýç hökmünde çykyş edipdi. Aleksey Navalny we onuň dogany Oleg 2008-2012-njy ýyllar aralygynda iki orsetli şirketden uly mukdarda pul ogurlamakda aýplanyp dekabr aýynda günäli tapylypdy. Aleksey Navalny 3,5 ýyllyk şertli tutsaklyga höküm edildi. Onuň dogany Oleg Navalny Ortiýatyň Oriol regionunda koloniýada 3,5 ýyllyk tutsaklyk möhletine höküm edildi. Doganlaryň ikisi de özlerine ýönkelen aýplamalaryň siýasatda ýurulanlygyny aýdýarlar. Höküm çykarylan wagtynda Aleksey Navalny ogurlyk bilen bagly başga bir aýplama esasynda ketilen iş boýunça şertli tutsaklyk möhletini başdan geçirýärdi. Aleksey Navalny özüne garşy iş gozgalmagyny alyp barýan opozisiýon hereketleri bilen baglaşdyrýar. Ýewropanyň ýadygarlyk we wyjdan platformasynyň baýragy totalitarizma garşy göreş alyp barýan demokratiýanyň gymmatlyklary, adam hukuklary we azatlyklary şeýlede kanunyň hökmürawanlygy uğrunda çykyş edýän şahslara ýylda gowşurulýar. Ýewropanyň ýadygarlyk we wyjdan platformasy hökümeti degişli bolmadyk gurama bolup 18 ýurdy we 50 çemesi guramany birleşdirýär. Gurama öz agzalary arkaly Ýewropanyň adynan 200 000 raýatyna we Demirgazyk Amerikanyň 1 millionyň gowrak raýatyna wekilçilik edýär. Kärdeşim gödülüň taýýarlan maglumatyny diňlediňiz. Habarlar güneligi gepleşigimizde goňşy Owansany değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýär. Demirgazyk Owansanyň Badaxşan welaýatynda dartgynlyklaryň gaýtadan artýanyny habar berilýär. Bu welaýatyň Verduç etrafynda söýüşçüler Owan serheççi güýçleriniň we harbylarynyň merkezine hüjüm edip, bir näçe harbyny zalymlarça öldürip başada ençemesini damun alypdyr. Käbir harbylaryň bolsa öz merkezini terk etmäge mejbur bolandygy aýdylýar. Owansanyň Demirgazyna ýerleşen Badaxşan welaýatynda howpsuzlyk ýagdaýlary gaýtadan ýaramadlaşýan barada Kawla habarçymyz Şamerdanguly Muradynyň berjek maglumatyny diňläliň. Gündogur Awganistanyň Badaxşan welaýatynda jeňçiler Awgan harbiýleriniň merkezine ýene hüjüm etdi. Ençeme Awgan harbiýetini aýylgançy ýagdaýda öldürdi. Bir näçe Awgan harbiýetini ýesir aldy. Bu waka Badaxşan welaýatynyň Verduç atly etrafynda ýüz berdi. Badaxşan welaýatynyň hakimi Şawaliyulla Edibiň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Verduç etrafynda jeňçiler Awgan serhetçi güýçleriniň we polisiýasynyň harbiy merkezine ýaragly hüjüm edipdir. Awgan güýçleri öz merkezini terk etmäge mejbur bolupdyr. Bu olar 3 kilometr gurrak ýa-da çekilipdir. شبی گذشته که بعضی از نیروهای امنیتی مشترک سرحدی و نظامی و پلیس ملی شبانگام طالبان حمله کردند. نیروهای امنیتی Badaxşan welaýatynyň Jürüm atly etrafynda hem arada jeňçiler onlarça Awgan harbiýetiniň kellesini kesdi. Ençeme Awgan harbiýetini ýesir aldy. Awgan harbiýleriniň fazygaly ýagdaýda jeňçiler tarapyndan öldürilmegi Badaxşanda ýene gaýtalandy. Hakimiň aýdysyça 16 Awgan harbiýetini jeňçiler wagşyçylykly öldüripdir. 8 Awgan harbiýetini ýesir alypdyr. Helakçylyga uçuran Awgan harbiýleri jeňçileriň eline diri düşüpdir. Jeňçiler ilki olaryň eleýägini kesipdir, gözüni oýupdyr. Awgan güýçlerini düşman zulm edip öldürdi. Bu uly jenaýatdyr. Jeňçileriň agyr ýaragy bar. Awgan güýçlerinde bolsa ýeterli ok ýaragy ýok diýip Badaxşan welaýatynyň hakimi Şawaliyulla Edip aýdýar. اسیر دست پای زیارت قطع کردن به رحمی کشیدن زنده تذگیر کردن سریشان بر خبر پاره کردن.
jeňçilerin Badaxşana Pakistandan gelýändigini we şol ýerdenem Demirgazyk Awganystana geçýändigini resmiler aýdýar we olaryň arasynda Merkezi Aziýaly jeňçileriň bardygyny ma'lum edýär. Badaxşan vilayatynda daşary ýurtly jeňçileriň köpçülikleýin yerleşendigini hakim aýtdy. Werduç etrafynda ýüz beren hüjümde daşary ýurtly jeňçileriň gatnaşandygyny ol belläp geçdi. Badaxşan vilayatynda bolan waka bilen bagly Awgan resmileriniň diýen sözlerinde gapma garşylyk bar. İçeri işler ministrliginiň sözçüsi Siddiq Siddiqynyň Azatlyk radiosyna aýdyşyna garanda Werduç atly etrafynda bolan wakada 13 esker halak bolupdyr. Awgan güýçleriniň jeňçileriň eline ýetir düşen bolmandyr. Belki onlarça jeňçiniň öldürilendigini Siddiqy aýtdy. 13 نفر است که شهید دادیم و 8 نفر که لادرک بودن اونا دوباره پرسایشان آمدن و دشمن 35 نفر از بین رفت. Emma Awganystanyň Milli Mejlisiniň Badaxşan welaýatynyň agdalary Werduç atly etrapda jeňçileriň amala aşyran hüjüminde ölen Awgan harbiýleriniň sanynyň has köpdigini aýdýar. Badaxşanda düşmana garşy göreş alyp barýan Awgan güýçlerine kömek ýetirmeýänlikde deputatlar Awgan harby serkerdilerini aýplaýar. Senator Gulali Ekberiň aýdyşyna görä, Werduç etrafynda bolan terror hüjümde 100den gurrak Awgan harbiýetine ziýan ýetipdir. Ençeme harby tank Werenjer kysymly harby ulag jeňçileriň eline geçipdir. Badaxşan vilayatynda bir näçe gedek şeýle aýlganç waka ýüz berdi. Ýöne döwlet teröristleriň öňüne almak üçin çare görmeýär diýip senator nägelelik bildirdi. خونجاری میشه در بدخشان که بی سابقه است و تکان دهنده است. این تلفاتی که دیشب صورت گرفته بیشتر از 100 نفر. Badaxşan vilayatynyň ençeme etrapy Täjikistan bilen serhetleşýär. Daşary ýurtly jeňçileriň Awganystanyň merkezi ady ýurtları bilen serhetleşýän regionlarynda yerleşýändigini bilermenler aýdýar. Gunduz vilayatynda hem dartgylly ýagdaý dowam edýär. Bu vilayatyň hem köp ýerine jeňçileriň kontrollyk edýändigini Awgan deputatlary ma'lum edýär. Şaýmyrdan Gulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Gepleşmede Azerbaýjana deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Azerbaýjanly derňeji jurnalist Hatice Ismailowanyň Bakuň türmesinde saklanýanyny inni 5 aýda bolup tutsaglygyň 6-njy aý başlandy. Hatice çap eden korrupsiýa deýişli maglumatlar üçin häzir özünden aralynýandygyny aýdýar. Ismailowa 5-nji maýda söz adatlygy boýunça Amerikanyň Penn merkeziniň awraýly bayragy gowşurlar. Şol bir wagtda halkara jemgyýetçiligi Haticany we özüniň grajdanlyk aktivligi üçin tutsag edilendigi çaklanýan beýlik adamlary boşatmaga çağırdy. Kardeşim Merdan Sarifyň taýýarlan maglumaty. 5-nji maýda New Yorkda geçirilýän dawaraly çärede Amerikanyň Penn merkezi häzir tutulukda saklanýan Azerbaýjany derňeji jurnalist Hatice Ismailowa özüniň awraýly bayragy bolan Penn Barbara Goldsmith erkin döredüjilik üçin diýen bayragyny gowşurar. Şol güniň özünde de Ismailowanyň Bakuň türmesindäki tutuglygynyň 6-njy aýy başlanar. Ismailowa özüniň ýiti makalalary üçin häzir özünden ar alynýandygyny aýdýar. Penn Goldsmith baýragy tutulukda aýratyn agyr şertlerde saklanýan myjdan awtorlaryna her ýyl owşurulýar diýip Guramanyň ýaýradan beýanatynda bellenilýär. Hatice soňky aýyň özünde Azerbaýjanda dürli basyşlara, jinaýatçylykda aýplanyp dowamly ýerlemelere tezbar edilen ýüzlerçe grajdan aktivistleriniň diňe biridir. Azatlyk radiosynyň azyry gullugy bilen işleşýän Ismailowa 2014-nji ýylyň dekabrynda adamy öz janyny kast etmäge mejbur etmekde aýplanyp tutsag edildi. Ismailowanyň şikaýetçisi Tural Mustafayew ondan bäri öz ardasyny ýzyna alyp prokurorlara özüniň şikaýet dawasyndan ýyza çekilýändigini resmi taýdan ma'lum etdi. Bu aralykda Azeri sud resmiýleri jurnalistde täze salgyt galplyklaryna degişli we hapa pullary ýuwmak aýplamalaryny ýönkediler. Ismailowa we onuň tarapdarlary bu aýplamalary inkar edýärler. Olar bulary jurnalistiň prezident Ilham Aliýewiň onuň başga agdalarynyň we ýokary derejeli resmiýleriň amala aşyrdy diýilen korrupsiýa işleri wagtynda ýazan makalary sebäpli aralma üçin edilendigini öňe sürýärler.
38 ýaşly Hatice bildirilýän itaata aýplamalar boýunça entek tuud edilenok. Onuň diýilapky tutuklukdaky möhleti hem häzir çelini 2 ýedek uzuldurdy. Emma fevral aýynda geçirilen ýapyk tuutdyňdan siginde ol töhmet ýönkömek aýplamalary itaatynda günäli tapylyp, oňa 2500 azeri manady, ýagny $2400 möçberinde jerime salyndy. Ismailowa tutuklukda wagty öz akly uçusynyň üstü bilen çap eden beýanatlar üçin hem oňa garşy disiplinar çäreler örüldi. Ismailowanyň işine Azerbaýjanda 2014-nji ýylyň ortalarynda grazdan jemgyçiliginiň üstüne edilip başlanan batyşyň bir bölegi hökmünde garalýar. Aktivistler ýürüýte tanyw düzüp, onda häzir Azerbaýjanda başga da ýüze golay jurnalistler we akly uça fiýaty matlaplydygy aýdylýan aýplamalaryň ýönkölýändigini ma'lum etdiler. 5-nji maýda PEN bayragy bilen ýene-de dramaturg Tom Stoppard we Fransiýanyň Charlie Hebdo adly neseri ýylglanar. Kardeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony, Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar günlük gepleşigimizde Lewap vilayatynyň gelip oşan maglumatymyzy bilen dowam etdirýäs. Lewap vilayatynda guruluşyk işlerini alyp barýan 2 hususy firmanyň işgärlerini eýen bir näçe aýdan bäri aýlyk haklarynyň berilmeýändigi habar berilýär. Şu sebäpden hususy guruluşyk firmalaryna işleýän käbir işgärleriň öz işlerini terk edýändigi aýdylýar. Bu barada Lewapda habarçymyz Osman Haliýew has dolurak maglumat taýýarlady. Altın Gül indi 10 yıl töregi şu burada işlep gelýän hemde Lewap vilayatyndaky uly binaların ençemesini kurup adygan hususy guruluşyk firmalarından biri hasaplanýar. Onun guruluşçylary şu günlere vilayet merkezindäki hemde etraplardaky guruluşy alyp barýan sosial medeni we beýleki obýektlerde işleýärler. Ýöne firmanyň işçilerine indi geçen ýylyň dekabr aýyndan bäri aýlyk zähmet haklary berilenok. Özüne Şäkir diýip tanadan guruluşçy ýigit 4 aýyň aýlygyny alyp bilmän soň golayda firmadaky işini goýup şahsy hojalyklardaky guruluşçyklara işe gitmäge mejbur bolandygyny aýdýar. Kiçi ýaşly 4 çağam bar. Başka yerden giýdejimiz ýok. Soňky 2-3 aýda çağalarynyň iyi işlegini tapmagam kyn boldy. Dükanlardan berge batdyk. Ondan soň firmadaky işimi goýmaga mejbur boldum diýip Şäkir gürrüň berdi. Aýlyk berilmän soň bu firmadan işi taşlap giden diňe Şäkir däl. Olaryň sany 30-dan geçipdir. Halaç etrawynyň Pelberz owasyndaky 600 ornuluk mektep jaýynyň guruluşyny Ustat injener firmasy alyp barýar. Aşgabat şäherinde hasap alynan bu firmada indi 3 aý bäri işçilerine aýlyk berip bilenok. Onuň guruluşçylarynyň da ençemesi işden çykyp gitmäge mejbur bolupdyr. Vilayatda işçilere aýlyk zähmet haklaryny öz wagtynda berip bilmeýän hususy guruluşyk firmalar diňe bular däl. Ustat injener firmasyndan 3 aý bäri aýlygyny alyp bilmän gelýän guruluşçy ýigit Batyr indi hususy firma diýseler galpyldap durýan bolduk. Öňem 3-4 firmada işläp gördüm. Hiçisinde de aýlygy öz wagtynda berenoklar diýdi. Vilayatdaky guruluşyk firmalarynyň biriniň efirde adynyň tutulmazlygyny haýyş eden hasapçysy bu ýagdaýyň sebäbini düýpli guruluşyk müdirligi tarapyndan edilen iş üçin pulun wagtynda geçirilmeýändigi bilen düşündirdi. Ol, diňe hususy firmalarda däl, döwlete degişli guruluşyk guramalarynyň käbirinde de ýagdaý şeýle. Olarda da işçilere aýlyklaryň wagtynda berilmeýän halatlary az däl. Onun sebäbi de ýokarda gaýdanym diýdi. Ýagdaý şeýle bolan soň guruluşyk ulgamy, injener tehnik işgärleriň, işçileriň çalşygynyň iň köp ýüze çykýan ogry diýip guruluşyk injener ýagmyr belledi. Hususy firmalarda uzak wagtlap işleýän gaty az. Aňry gitse 4-5 aý işleýärdir.
aylık verilmezsen iş taşlap gitmeye mecbur bolýarlar diýip Ýagmyr sözünün üstüne yetirdi. Soňky aýlarda döwlet büdjetinden aylyk alýan bilim we saglyk, medeniýet ugurlarynyň işgärleriniň aylyk zähmet haklarynyň ýyjykdyrylyp berilýän halatlarda ýygy-ýygydan gaýtalanyp başlandy diýip Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolýan yerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Habarçymyz Osman Halifiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosu makalada gürrüň edilýän Altynýül firmasy bilen habarlaşyp bu mesele barada garaşlaryny sorady. Bu firmanyň adynyň efirde tutulmalygyny soran wekili makalada gürrüň edilýän maglumatlary tasdiklady. Hormatly dinleýijiler, aýlyk haklarynyň wagtynda berilmediligi ýaly wakalara siz hem öýde ýaşaýan owadyr etraplaryňyzda ýa-da şäheriňizde duş elýäňizmi? Bu barada bize gürrüň beriň. Biziň medpuat email belisi gmail.com email adresimizde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izlerläp bilersiňiz. Ol ýerde ýurduň içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerläp bilersiňiz. Şeýlede kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Şu günler dünýäde 2-nji jahan uruşynyň tamamlanmagynyň 70-nji ýyl dönümine taýýarlyk görülýär. Türkmenistanyň uruş ýyllarynda söwüşlere gatnaşan we zähmet çeken aýatda diri türkmensanlary hormatlamak üçin göz tutýan şu ýylky resmi planlary barada henide çenli maglumat berilmeýär. Geçen ýyl Ýeňiş baýram münasibetli uruş veteranlaryna türkmen hökümetinden 200 manat möçberde pul sowady berilipdi. Türkmensanlaryň 2-nji jahan uruşy döwründe görkeden edermenligi barada soňky döwürde taryhy maglumatlar çap edilmeýär. Munyň bilen bir wagtda öň işlenip taýýarlanan eserleriň de ençemesiniň häzirki wagtda köpçüligi el ýeterli dälligi aýdylýar. Hususan da beýik watançylyk uruşy ýyllarynda türkmensanlaryň söwüşçäň we zähmet edermenlikleri atly ensiklopedik 3 tomlyk neşiriň 2-nji we 3-nji tomuny şu gün Türkmenistanda tapyp bolmaýandygy habar berilýär. Kärdeşim Gözel bu mesele bilen gydyklanyp neşiriň redaktorlarynyň biri Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Amanradaga uruş ýyllarynda Türkmenistanlylaryň söwüşçiň we zähmet edermenlikleri atly ensiklopedik neşiriň çap edilmegine, şonuň taýýarlanmagyna sizem öz goşdyňyz. Mundan 30 ýyl öň çap edilen bu neşiriň diňe 1-nji tomynyň şu günkü el ýeterlidigini aýtdyňyz. 2-nji, 3-nji tomuna näme boldy? Siz ýokdugyny haçan anykladyňyz? Ben ömür taýtdyşlyk görýär aýdaýyn ensiklopedik neşiriň 1-nji tomy 1988-nji ýylda Ilimler Akademiýasynyň ilim neşriýatyna çap edildi. 5000 egzemplyar tiraj bilen. Ondan soň 2-nji, 3-nji tomam Ilimler Akademiýasynyň redaksiýon neşriýat sowietiniň ýürüýte karary bardy. Ilimler Akademiýasynyň prezidiumynyň ýürüýte karary bardy. 1990-njy ýylda Ýeňişiň 45 ýyllygyna çelli çap edilmeli. 91-92-njy ýylda eýýän belli boldy. 2-nji tomluň hem de 3-nji tomluň gol ýazmasynyň taýin materialyň Ilimler Akademiýasynyň ilim neşriýatyna neşretmek üçin geçirilenligi hakyndaky protokol bar. Ýöne gol ýazma nire düşüpdir. O nirede, ol belli däl, onu söylemeli 23-24 ýylyň gözlegi kas bilen edilipmi? Ya bolmasa adama bağlı bolmadyk bir sebäpleri ora ýok bolup gitmine belli däl. Taýsyrlary belli, taýpadan görkezlen, ady belli. Ilim neşriýatynyň hiç ýerinde ýok şol kitap. Anık jogap berýän adam ýok. Amanmuradaga guruşy ýyllarynda Türkmenistanlylaryň söwüşçiň we zähmet edermenlikleri atly kitabyň bar bolan 1-nji we ýitirim bolan 2-nji we 3-nji tomlarynyň arasynda mazmun taýdan nähili tapawutlyklar bar. Bu ýerde hiç ýerli tapawut ýok. Biz şol uruş we zähmet veteranlarynyň ýatlamalaryndan şol bir zähmet veteran, bu uruş veteranyny bölege bölmedikde şol 3 tomlugy yerleşdirilmeli edilen ýatlamalaryň awtarlarynyň atlaryny alfabeýe tarapynda düzdük. Ýene 1-nji tomda A harfynyň başlanýar Kalandar Abdiýewiň Watan üçin
Çıktım kıyrat üstüne diyen yaslaması bilen asıl yaşol tamamlananına da birinci tom Baba Yumtbayev'in Lelin şehrinden Sevoş'a uğradım diyen yatnaması bilen tamamlanıyor. Yani sonki iki tomlukta da Zo harpından sonraki harplar yatnamaların ulluğuna, küçülüğüne uğra, bölme. Başka hiçbir tafavut yok. Bizim baş maksadımız adamları bitiren urs ve zahmet kahramanlığı için şunki yaşap görün nefillerin adından, inni dünya enzek nefillerin adından Tanrı yalkasını aitmakti. Aman bradaga siz şu 3 tomluğun döredilmeginin tarihi barada gurun bereytiniz. Ol kaçan we nähili ýagdaýda döredilipdi? 1980-nji ýylda Beýik Geňşiň 35 ýyllyk bellenenden soň 1985-nji ýylda bellenjek Geňşiň 40 ýyllygyna bagyşlanyp Türkmenistanyna ulubur ruhu ýokary galkynyş boldy. Rayon gazetleriniň jurnalistleri, yerli radionuň jurnalistleri, ýurdun içinde bar bolan uş bilen bagly maglumatlary köpçülik topladylar. Hem de şol tomluğu çap etmek inisiativası bilen çıkış eden Türkmenistan Ilimler Akademiýasynyň Tarih Institutuna golyanmaları uğratdylar. Golyanmaları toplan hem de Yankı Agvan 3 tomluğumuzun düzücüsü Sebep Tayyip'in kahramany tarih ilimlerinin doktoru Kemal Recep'ti. Cevapkar redaktörler Bugaýfende Kuzminat. Kardeşim Gödölüň Aşşawatly ýa-da Jaman Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşlerini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada öz pikir garaşlaryňyzy biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzda öz garaşlaryňyzy galdyryp bilersiňiz. Bu wagtlarda bizi Gözle bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bolar. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimiziň şu bölegine biziň azathabar.com web saýtymyzda gyzyklanma döreden makalalarymyza gelip gowşan käbir tesbirlerimizi siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Parahat 7 splitler ýene-de sökülip aýrylýar sözbaşy bilen 30 aprelde çap eden video raportymyzda web saýtymyzyň inçeme okuýjysy öz garaşlaryny galdyrypdyr. Aýna atly okuýjymyz öz tesbirini dogry edýärler diýip, hany siz maňa aýdyň dünýäniň ösen haýsy ýurtlarynyň ýaşaýyş jaýlarynyň öňünde split gördüňiz diýen soragy galdyrypdyr. Maralatly beýle okuýjymyz bolsa, illeşlerimiz bu zatlardan dogry netije çykarmak biziň hem döwletimiziň döwre waplaşmagy gerek. Wagt geçer bu ýagdaýlara da uýgunlaşarsyňyz diýip öz tesbirini jemläpdir. Muradatly beýle okuýjymyz bolsa, azajyk sabyrly bolun, kondisionerleriňizi aýryp sizi yssyda goýaslar ýok, beýleki adamlaryň hem edilsiziň kiýaly kelleleri işleýär diýip öz garaşyny ýazypdyr. Hormatly dinleýijiler, biziň efirden maglumatlarymyzy azathabar.com web saýtymyzda okap, ol ýerde öz garaşlaryňyzy, bellikleriňizi galdyryp bilersiňiz. Web saýtymyzda Türkmenistandan garawum.info arkaly girip bolar. Şunun bilen habarlar günnelik gepleşigimiz hem geçirip gotorýat. Programmany Pragdaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň tolkunlaryna galyň.